Üçlenji jelese ikilenji aýal almaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bu jelesämiz üçlenji jelese. Geçenki jeleselerden bir hulasa suratynda aýdasym gelýär. Çuň gürrüň ulakan gürrüň. Mantagada Ikilenji aýal almak, üçlenji aýal almak sünnet diýip berelle bardy. Soňram belli boldy, mufesserany Kur'an, Mufti Muhammed Şefi Osmani rahmetullahi aleyh, başaki mufesserleriň aýtşyna görä, ikilenji aýal almak, üçlenji aýal almak ta dördlenji we hatda birini aljak bolsaň, ol bir adama bir aýal almaklyk sünnet ki şeraýaty bar bolsa. Ferezen, bir adamyň erkekligi ýok. Bir adam günoňşugyny kawlap biler ýaly ýagdaý ýok. Bir adam bir zenanany saklap biler ýalak ýagdaý ýok. Şol adamada bir aýal almak sünnet däl. Wajyp şeraýat, şeraýat ýagdaý ba adama bir däne aýal almaklyk näme? En-nikahu sünneti. Pygamber şu meň sünnetim diýipdir. Kime? Şeraýaty bar adama, ýagdaýy bar adama. Ikilenji aýal almak, üçlenji aýal almak, dördünji aýal almak, o näme boldy? Ol bir şeraýaty bar adama ejaza boldy. Sünnet däl ol ýöne. Şeraýaty näme boldy? Bäş däne şert aýtdyk. Ulamalaryň aýtşyndan. Awal başdan ikilenji aýal aljak adam, üçlenji aýal aljak adam niýeti dogry bolmaly. Niýeti näme bolmaly nä boldy? Niýeti şehwetrani bolmaly nä boldy? Niýeti öz haý-höwesiniň yzynda bolmaly nä boldy? Belki şo aýaly alýa, şo bilen ýaşajak, hemişe-de ýaşajak niýeti bolmaly boldy. Muhsinin gaýra musafihin diýdi Allah Taala. Bäşinji paraň baş şagazyny okysaň, Wal muhsanatu minen nisai illa ma malakat aymanukum kitaballahi aleýkum we uhilla lekum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinin gaýra musafihin diýdi Allah Taala. Ýagny hemişeki niýet etmek, nika etmek niýet bilen almaly. Ýaşajak niýet bilen almaly boldy. Awal başda näme dogry bolmaly? Niýeti dogry bolmaly boldy. Ondan soňra hem näme bolmaly? Ylymy bolmaly boldy. Ikilenji alajak adam ylym gerek ki iki däne aýalyň arasynda edalaty näporum raýat etmeli. Ondan soňra hem näme bolmaly boldy? Öýi bolmaly boldy. Öýde aýratyn jüdägäne bir wilaýy öý diýen gürrüň ýok. Jüdägäne bir otag iki, erki, gulpy şu ikilenji aýalyň elinde bolsun. Hemme zat şoň elinde bolsun. Şoňky şeýle bir öýi bolmaly boldy. Ýöne tejribeten men aýtdym, näme diýdim, şu zamanda bir haýýatda iki aýalyň oňuşmasy he ora gyn, müňde bir tapylamasa onsoň bu taýdan meň maslahatym şu boldy ki, jüdägäne öýüň bolmasa, aýal-da-ogul-da aýalyň üstünde barmasyn-da we erkek adamlar hem ikilenji aýaly almasynlar. Indi galypdyr özüne ýöne bu bir fakat bir pişnahat suratynda. Dördünjiden mal bolmaly boldy. Iki aýal saklamaklyga mal diýende milliarder diýdik-de, ýa aňrybaş million-million pul bar diýip aýtdyk-da. Bir sada karigeri zendigini edara edip biljek adam bolmaly. Iki däne ýaşaýyş. Ýa üç däne bolsun fark etmeýär. We dördünjiden näme? Guwweti jismisi bolmaly boldy. Jismi taýdan şol öz zenan, oglan, uşak, är heleýiň arasyndaky bar ýagdaýlara ýagdaýy bar adam bolmaly. Ony haýtan geçen gürrüňşi belli boldy. Şon adada jamaada bir şey adamlar bar. Puly bar. Öýi bar. Maly bar. Ylmy da ýok däl. Dogry saklap bilmän durjak däl. Ýöne Hudaý saklasyn, Allahdan gorkmany wagt-wagt öwez etýärler aýaly. 2 ýyl, 3 ýyl niýeti muhsinin, gaýra musafihin däl. Hemişeki şo bilen ýaşamak niýeti ýok. Şolaň zynadan, sygadan hiç bir parhy ýok ýagny arada. Çünki niýet näme? Başga birini oýnamaklyk. Başga biri bilen keýp sürüp-de, soňram näme etmeli? Ony köne parçalak äpbermeklik. Muň zynadan eslem parhy ýok boldy. Geçen gürrüňiň biri şuda boldy ki, ikilenji aýal almaklyga erkek adamlara ejaza bermeklik bi dini yslamyň döreden zady däl. Bu awaldan-da bar zat. Yslamdan öňçä köpden köp heleýlere zulum bolýarmyşdyk. Belki din yslam gelipdir, şony zenanalara bir adylana ikilenji aýaly saklap biljek adama ejaza diýipdir din yslam. Şeraýaty, ýagdaýy näme? Bar adama boldy. Ony bir wagtda aýtjak bolýanym muny musulmançylykdan Kyn görüp berelde-de bar-da. Näme din yslam şuňa ejaza beripdir? Ne yslam şuňa ejaza beripdir? Yslam şuňa ejaza beripdir, bir şeraýat bilen ejaza beripdir. Bir şeraýaty goýupdyr ki, ikilenji aýal, awwalky aýal ýa üçlenji aýal ynjymasynda, beşer diýdi ki, erkek erkekliginde durup, erkek ýalak bolup ýaşasa we zenanlar-da zenanlara bolup öz ýürejigine buýrupdy, şo Hudaý Tagalaň aýdanyna näme etse, razy bolsa. Şu suratynda şeýle bir suratda yslam şuňa ejaza beripdir. Çünki jamada muşkil kän. Zenanlar hemişe kän bolupdyr. Şu muşkil näpom hal etmeli? Yslam bir din ki ta kyýamat çenli adamlaryň hemme ýagdaýyna jogapgü bolmaly. Şo ýagdaýyny ýol kökezip durmaly. Şu-da bir goýulan bir ýoluň biri ýani. Bir wagtda biriniň oglany bolanak. Ha. Bir wagtda bolýar biriniň zenanasy jany sag bolanak. Şoňa meňzeş bir ýagdaýlar bolanda näme etdi? Yslam öz şeraýaty bilen biziň dinimiz näme etdi? Şol adamlara Ejaza beripdir almaklyga ýani. Pes onda ýagdaýlar bolmaly bollarda. Şu ýagdaýlar ba bolsa näme boldy? Ejaza boldy almaklyga. Oňam geçen hepdelerde bir geçen gürrüňde şi bir adamyň indi ýaňky 5 ýagdaýy bar. Niýeti dogry. Ylmy da bar. Öýi de bar. Maly da bar. Jany da sag. Hemme şeraýaty bolanda-da Alakanam gözüni ýumup almaly ädim boldy. Belki Pygamberimiz iki zat tabşyrypdyr diýdik. Biri maslahat, biri istihara. Birine meşwere diýilýär, birine istihara diýilýär. Meşwere adamzat bilen bolýar, istihara Allah Taala bilen bolýar. Soň jüdägäne bir gürrüň bardy. Ýani bir adam ýaňky ýagdaýlaryň hemmesi, şaraýatlaryň hemmesi bolsa-da, aljak bolsa, indi hakga eden hemme zat bitgin nandy. Hiç bir kemçiligi ýok. Ýene-de meňä şeraýtym bar diýip aljak bolsa şu 150 şul adam geljekde muşkile girer sedamaly. Şaýt şuň haýry bolmasyn. Şony Allahdan her kim haýryny kabul edýär. Şo taýdan öňçe maslahat etmeli şu etjek işini. Dostuna, ýaryna, başga kişiňe meňzeş awal şu işi tejribe edip beren adamlara, meň öz dostlarymdan tejribe eden adamlar bar-da. Meň öz ýaňky dostlarymdan üç aýal alan da bar. Mufti özde. Iki aýal alan da bar. O men şolardan bir tap, ýaňky üç aýal alandan sorap da gördüm. Mufti sahip, taýbatçy. Wagtda öýümiň mimanyna bolup gelýär, Mufti sahip sen dedim, maslahatyň näme diýdim. On bir agyz durdy, onda hafyz beter başyň şuluk etýär diýdi. Ähli ilmi ulama diýdi, äslen diýdi, gerek gürrüň däl diýen gürrüň aýtdy-da. Başyň şuluk etýär diýdi. Men bir agyz şo bir kep maňa-da boldy soň. Maslahatyny soradym-da. Ýöne o-da bir adamla bolýar. Seň bolup berşinden habary bar, seň niýetinden habary bar, seň ýaşaýşyňdan habary bar. Oňam şol zatlara o tejribe eden adamlar bar arada, saňa maslahat berýärler. Dost, sen başarmarsyň diýýär. Şeýle bir ýagdaý bolar saňa diýýär. Beýle bolar diýýär. Maslahat bermese maslahatdan geçmeli däl ýagny. Maslahatdan çykmaly dälden. Eger maslahatdan çyksa indi, maslahat diýseler, gawy diýseler, näme sen ýagşy niýet adam sen, öýüňde bar sen, ýeriňde bar sen, ýurduňda bar sen, malyňda bar sen, janyňda bar sen, awalky aýalyňda meriz sen, ogluňda bolmandyr sen, haýsy bir ýagdaý? Indi ştada näme etmeli? Iki rekat istihara okymaly. Iki rekat istihara okymaly. Iki rekat istihara diýerler, iki rekat farz namaz diýerler, namaz okyp da baraky işiň Hudaýa salmaly. Owadan bir Dogasy bar ki bilýäňmi? Allahümme inni estahiruke bi ilmike we estagdiruke bi gudretike ta ahyryna. Ýa taýda bir 7 10 da post munda bolmy şo gürrüňini goýdum. Instada da bar, Telegramda da bar şo maslahaty beter bir gerekli bilmek Hudaý Taala bilen. Istihara diýilýär da. O Kuran açýarlar bir gapdal bet bir gapdal hop. Ol istihara sünnet däl, ol halaf sünnet o. Belki, namaz okyp, Hudaý Tagala ýüzlenmeklik gerek. Ýa Alla, men şeýle bir iş etjek diýip. Meň öz tanyşlarymyň biri bardy-da. Tanyşlarymyň biri awalky zenanasy borgaly, hejaply, din, diýanat, mubellygy din. Ikilenjini aljak diýip kast etdi şo. Maşynly adam, ýerli adam, ýurtly adam, mally adam, janly adam. Hemme zady-da bar. Oňam gelip-de maslahata saldyk muny, alaýlymy, almaýlymy? Onda haýtam maňa maslahat almaly boldy. Om awwalky aýalynyň özi şu gadar dindar ki özi gudaçylyga gitdi şoňa. We şo suratynda ony gördi, o tarap da borgoly, hijaply. Mubellige din. Almaly boldy, gördüler, bir-birini söýdüler. Görüp söýeňden soňra indi maslahatdan owal geçdi-da. Görüp söýeňden soňra sada istihara okaýdy ýani. Ýaňky istihara okaýdy soň. Istihara okaýyp näme diş görse gawy, dişiň üstünden Allah Taala seni hidaýat etýär. Ýa ýüregiň oçaýa. Meni awudan-awudan talby görýän diýä. Şeý basaňda ýene myssyk diýä. Awudan-awudan talby görýän diýä. Awudan daşyna awudan ýene myssyk. Ha, bir forum myljyrap du. Ha, muny ýorduk dost, saňa haýyr däş diýdik. We soňram şol öýlenmekde külen kenara goýdy. We şoňa çyndan haýyr bolsa ýani. Her kimiň haýryny Allah Taala kabul edýär. Şu suratynda. Ýagny hemme şeraýtyň bolandan soň näme boldy? Maslahat etmeli, ondan soňam istihara etmeklik gerek, ýagny şo suratynda işiňi öňe sürmeklik gerek. Bu-da bir gürrüň boldy. Geçen gürrüňden bir gürrüňde şu boldy ki, eger ikilenji aýal almaklyga bir zenana razy bolmasa, bir zenanaň erkek dogany razy bolmasa, bir zenanaň aýal dogany razy bolmasa, ýa küle şu musulmançylykda haýsy bir zenana, haýsy bir erkek adam şu ikilenji aýal almaklyga, üçlenji aýal almaklyga din yslamda ijaza berlipdir, şuňa razy bolmasa, razy däligi nämeden üçin razy bolmasa, falanyň hakynda razy bolmasa, eger din näme bi, din boljakmy mundan, näme Hudaý ijaza berýär, şeýle bir zat boljakmy, awwal Haliliň esasatyny gözüniň astyna almany, oň ýürek gynanaryny derňemäni, ikilenji aýal alamazmy, näme din boljak bu diýip, dine at daksa, yslama at daksa, ol adam musulman däl ýaly. Oňa hiç bir şek ýok ýaly. Emma biri bar, bir zenana bar, bir ýurjy bar, bir baldyz bar. Ha, hulasa bir bar kyn bolýar, näme diýip, palany alsa saklap biljek diýip kyn bolýar. O Hudaýyň dininiň aýdanyny kyn görenak. Görüp dur göz bilen saklap biljekkä. Dogry ekläp biljekkä. Şo taýdan kyn görse, oň bir irady ýok. Şonda bir adam hakynda kyn görüp dur. Allah Tagalaň aýdanyny kyn görenak, bilýäňmi? Emma bir adam Allah Tagalaň aýdanyny kyn görse, ol işe gören gaty kyn ýatyr. Şu suratynda Ondan soňra Gatan indi näme? Sünnet däldige belli boldy şeýle dälmi? Sünnet edýär indi. Bir adam indi aljak bolup dur indi. Aljak bolup duran adamlara orta düşýän adamlar bar. Araça adamlar bar. Heleýlerden-de bar, erkeklerden-de bar. Olara näme diýerler? Dellal diýerler. Dellallyk edip pul alýarlar. 500-den, 1 milliondan, 2 milliondan ola alýarlar. Alan puly halal. Hiç bir irady ýok. Beşer tiki şu ara düşjek bolup duran toýy çek zenana märefi etjek bolsun. Gyz oglan bolsun, dul zenan her kim bolsun. Ýa erkek adam ara salyp palany gawy diýip aýtjak bolsun, şol adamyň ýagdaýy ýaňky aýtýan ýagdaýy bilen şonda bolmasa, ara düşmekligiň özi ulakam bir günäkärçilik ýaly. Şol tarapa saňa ynam edipdir. Tarap saňa ynam edipdir. Sen tanyýaň şoň näformlygyny. Näform ýagdaýdalygyny. Şol erkek adamyň näform erkek adamlygyny. Öýi barlygyny ýa ýoklugyny. Dogry saklap biljegini ýa bilmejegini. Näform adamçylygyny. Maliýe taýdan näform ýagdaýdalygyny. Gezip ýörşünde özüme aňsam bolýar adam. Sen her nätseň bir ara düşýän adam soralýar-da. Wagtyky bir adam şu suratynda eger ara düşüp durupda bilip duň ki şol erkek adamda ikilenji aýaly saklamaklyga ýagdaý ýok. Görüp duň gözüň bilen. Muňa ara düşüp alyp berseň, awwalkyny sergerdan etjek, ikilenji ikilenjini weýran etjek. Bilip durup şu 500-e, 1 milliona bir zada çapda Şol ara düşüp-de şol bozgullyga sebäp bolsaň, muňa diýerler näme? Diniňi dünýä satmak diýerler. Çe zenan bolsun edeni adam, çe erkek adam bolsun, bar-da şu wagt jamada. Jamada şeýle adamlar bar. Gara şo çatanyny gözleýär, gara şo alanyny gözleýär. O tarapdan-da bilip dur ki şu dogry adam däl. Dogry ýagdaý ýok. Ýa hatda ondan bärde-de. Bu zatlar hamana hemme zat bitgin bolsun diýeli hamana. Mal taýdan gawy diýeli erkek adam, jan taýdan gawy diýeli. Emma adamçylyk taýdan dogry adam dä. Ýa alyp berjek zenanaň dogry zenana dä. A ol ady bidiri çykypdyr. Bu-da saňa ynam edipdir. Sen şu arada dünýä çapyp şoň belli bir köre belli aýby bar iliň arasynda aýallyga ýarajakkä. Erteki gün ony alandan soram habarly edipde yzy izir bizirçilige barsa günäsi kimiň boýnuna boljak? Şu ara düşeniň boýnuna boljak. Onsoň şo taýdan şol adam eki wasygeri etýärle, dellalçylyk etýärle gerekli keşi arada Allatagalaň razyçylygyny gözläp, şu şeraýaty ba adama araçy bolmaly, ýagdaýlary ba adama araçy bolmaly, ýagdaýy ýok adama çe erkekden, çe zenandan araçy bolupda, toý bolupda, çatylmaklyga sebäp bolupda, ertir haýsy bir bozgunçylyga sebäp bolsa, ertir kyýamat güni näme boljak? Şoň günäsi Şol adamyň boýnuna boljak söz enäniň boýnuna boljak. Şon bolmaýar-da sen öde. Şuňa diýeli diniňi dünýä satmak. Sure Bakarada gelýär-de. Afe tu'minuna bi ba'dil kitabi we tekfuruna bi ba'd. Fema jaza'u men yef'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ve yevmel kıyameti yuradduna ila eşeddil azab. Wemallahu bigafilin amma ta'melun. Allah Taala şu aýaty ol bir adamlaryň hakynda aýdypdyr ki, dinden, diýanatdan, yslamdan, Kurandan öz nefsiniň söýýän zadyny kabul etýär, özüne peýda zady kabul etýär, özüne zerer gelmejek ýeri kabul etýär, emma özüne zerer boljak ýeri, öz nefsiniň söýmedik ýerini, öz malyna zerer geljek ýeri näme etýär? Kabul etmeýär. Belki depeläp gitýär. Allah Taala şolara näme diýipdir bilýäňmi? Efetu'minune bi ba'dil kitab, aýa kitabyň bazysyna iman getirip, we tekfurune bi ba'd, bazysyny inkar edýärler şular diýýär. Seniki Hudaý saňa aýdypdyr Kuranda, fe in hiftum alla ta'dilu fawahidatan, eger sen gorksaň, ýagdaýyndan habaryň bar, bilip dursuň ki ikilenji aýalany dogrudyr saklap biljekkä. We seni araçyl eken araçy bolup dursun dellalçylyk edip görüp durun keşi falany dogry adam däl. Dogry saklap biljekkä. Ýene nefsiňe çapyp alsaň, nefsiňe çapyp araçy bolsaň, Allah Taala näme diýýär? Efetu'minune bi ba'dil kitab aýaty kitabyň bazysyna iman getirip we tekfurune bi ba'd bazysyny inkar edermisiniz diýip. Her kim şeýtdi diýýär Hudaý Taala. Haýsy bir zatda bolsun o, fark etmeýär. Şu din, musulmançylyk, Kuran, yslam, Allah Taala her nämäni halal, haram edipdir dämi? Şu arada nefsiň söýenini kabul edip, nefsiň söýmedigini mana hem depeleşdirip geljek bolsaň, Allah Taala şolara diýýär, siz kitabyň bazysyna iman getirgili, bazysyny inkar edigili diýýär. Her kim şeýtse näme bolar? Fema jezâ'u men yef'alu zâlike her kim şeýtse, illa khizyun fil hayatid dunya, Allah men şu dünýede ryswa ederin ony diýipdir. We ýewmel kyýame, ertir kyýamat güni aňyr baş bir gaty azapdan olary gaýtaryp eltinjek diýýär. We mallahu bigafilin amma ta'malun. Allah Taala etýän işiňizden gafyl däl diýýär. Otam şu taýda musulman doganlarym maşda olar iki araçy bolýarlar, dellal bolýarlar. Ýa her bir suratda haýsy bir şerigatyň ters Diýen ýerini nebsine çapyp-da, şol ugurda gezip-de, dünýe malyny gazanmaklygyň ugruna düşýärler. Şola Kuranyň bazysyny inkar eden adamlar Hudaý saklasyn diýýär. Bu wagt gynansak-da biziň öz musulmançylygymyz näme? Ýagdaýy beter gowşak boldy. Biziň öz musulmançylygymyzda üç zat düşünilmäpdir. Onuň kän zady bize düşündirenak. Awal başdan biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünmän edik. Ella maşallah. Ikilenjiden namaz düşünmän okuydy. Üçlenjiden Kur'an düşünmän okuydy. O zaman şu zatlar düşünmesizlik bizi kän bir biderek ýagdaýlara tegli bilemzak. Musulman şu gyjak dutar haram diýende türkmeniň ferhengi diýe. Şu türkmeniň ferhengi diýip Yslamyň ferhengine ters bolanda kenara goýmaklygy näme üçinmiýe? La ilahe illallahny düşünenak. La ilahe ýok hakimi illallah Allahdan başga. Allahdan başga hakim ýok diýip aýtdygyň. Allahdan başga ma'bud, laýyk ibadat, laýyk itaat ýok diýdigiň. Bu tada näme etýär? Türkmenden itaat etjek bolýar. Türkmeniň ferhengine itaat etjek bolýar. La ilahe Ýok, elahi illallah. Allahdan başga ilah ýok. Sen wagty sen kefe aýtdyň dämi? Seniň näni ygtyýaryň ýok. Hiç bir zat ygtyýaryň ýok. Musulman bolandan soňra mana ygtyýaryň ýok. Men palan zat iýjek, palan zat içjek, palan zat geýjek ygtyýaryň ýok. Gör, diniň näme diýipdir. Şonda sen la ilaha illallah diýipdirsiň. Meniň hakimim Allah diýipdirsiň. Bilýäňmi? Ştatyna beter habardar bolmaly. Gynansak-da, Bu jelese gürrüň oň gürrüň däl-de, ýoňa açyklap bererdim. Biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşüniksiz. Muhammedur Resulullah Allanyň tarapyndan gelen pygamber şo diýýäs biz. Emma şo pygamberiň näme diýenini bilemzok. Näme aýdanyny bilemzok. Hijabyň nämeligini bilemzok. Sünnetiň nämeligini bilemzok. Namaz okaýar zenanlar doganlarymyz. Elini gursagynyň üstünde, biz göbegimiziň aşagynda goýup, elimizi gowşuryp, duz Hudaý Tagalaň öňünde, we nahla'u, raha etjek, we netruku, terk etjek, kimden? Men ýefsürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr sa diýe. Her gije etýän wädämiş. Emma sen wada jamany, şo namaz okaýarly bolsaň malto şalwarly gezip ýe. Ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizar, özi, özi ters gezip ýe. Nänesi görseň klipçik görüpdir. Hajyýa hanym ol ella maşalla bela nisbet. Gapdandan o gyzy da gelýär, gelin de gelýär, küllen julbarly, zatly, nimyloh bolup gelýär beden baraky. Indi gaw bilen telekäni üýşüripdir, näme bilenak. Namazda otada ýalla her kim saňa ters dursa men bizardyryn diýen näme diýenini bilenak şo. Öýünde rahatjak ha hindi film gözleýär, türki film gözleýär, kelle ýaňasy zenanyň filmini gözleýär, rahatjak nefsine çapygylla. Ha. Nädip bilenä, bilmeýärler dogrusy. Köplenç bilmeýän etýärler. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi we tekfuruna bi ba'd. Aýa kitabyň bazysyny kabul edip, bazysyny inkar edeglimi diýýär. Meger Hudaý pesdada haram edigillämi diýýär-de. Meger ýehudile bilen mesihile bilen dost bolmaklygy Allah Taala Kuranda gaýtarmapdyr meger, he? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, la tettehidul ýehude wen nasara awliýa, ýehudileri, mesihileri dost tutunmaň. Ba'duhum awliýa'u ba'd, olaň ba'dysy ba'dysyna kömekçi, dini, Kurany nabut etmeklige. We men ýetewellehum minkum fe innehu minhum, Her kim şu ýehudiler bilen, mesihiler bilen dostluk etse, o-da şolardan diýýär Allah Taala. Bu gün musulman rahatjak ýehudiň toýuny tutýar, mesihiň toýuny tutýar, iftihar etýär. Keçebe gelýär, aýal-ogullar gyzy çargadan çykaryp ýoluň ugruna, He? Bu binamyslygyny kenara dursun, he? Şeýdip rahatjak gezip ýör. Näme diýip? Efetu'minune bi ba'dil kitabi we tekfurune bi ba'd. Aýa siz Kuranyň bazysyny kabul edip, bazysyny inkar edýärmi diýýär. Fema jezâ'u men yef'alu zâlike minkum, Siziň haýsam birden biriňiz şeýle bir iş etse, Kurany halanyny kabul edip, halan zadyny edip, halamadyk zadyny aýak aşagy depelese, Allah Taala näme eder diýýär? Illa hizyun fil haýatid dunýa, şu dünýede ryswa eder diýipdir Hudaý Taala. Ha musulman oýgur türkmenlerimiz bar-a, Çinde nagadar şu günki namysymyza şeýle tejawuz bolýar. Aňyrsy nämeka diýersiň, heý? Aňyrsy biz musulmanlaryň etýän günäsi. Biziň-de şu wagt bolup berşimiz bar, geljekde başymyza näme geljegi belli däl. Haýsy bir zalymy depämizden töňkejegi belli däl. Allah bilýär geljekde näme boljagyny. Bu Hudaý Tagalaň hökmüni depeläp gezip ýör ahy, muň yzy niräk barjagy belli däl. Hop, bu gürrüň galsyn. Düşünmän etýäs dogrusy köplenç. Biziň türkmen ilimiz teleke millet däl ki. Biziň türkmen ilimiz gawy millet. Esalatymyz gawy. Adamçylygymyz teleke däl biziň. Tohmy tiji gerek gaty gawy biziňki. Şojaaty, edermenligi, gaýratlylygy, berimliligi, myhmançylygy, sylag-hormatlygy beter gawy ki. Ýöne baş bolmasa göwre läş diýýär. Dogry baş tapmaklyk kyn bolugly. Baki, o dogry baş boljaklara-da wehhabi diýerdi. Dogry baş tapmaklyk kyn bolugly. Ne hejapda olgu, ne edepde olgu, ne erkanda olgu, ne ahlakda olgu. Onsoň bana hem şu form biziň ýagdaýymyz kynanakda biderek bolugly. Baraýly öz gürrüňimize. Ikilenji aýal aljak adam bolsa bir adam aljak bolupdy, Awwalky aýalyň razy bolmaklygy gereklimi? Ýok, şerigat ony gerekli etmäpdir. Awwalky zenanaň razy bolmaklygy şert däl. Şonda oňa müňde bir zenana şaýat razy bolsun. Awwalky zenana şu zamanyň has-da belanysbet zenanalary ella maşallah hemmesi diýmeýän. Nagadarlary diýmän, köpüsi aýtýan-da. Adamsyny buýurýan bolugly. Adamsy her näme etse etsin, nauzbilla bagyşlaňa, zyna etsin, emma ikilenji aýal almaklyga razy däl. Her näme etsin şo. Ýaraman ýa özi. Men bilýän, adam tanýan-da, gelip maňa derdi etýärdi. Ýaranak. Işine ýaranak. Merez gan tutupdyr. Külen ýaraw ýok. Onda-da Süýjülik bilen ejaza berädä sen, ejaza bermeler höwre kyn. Şo taýdan ikilenji aýal aljak bolsaň, awwalky aýalyň razyçylygy gerek däl. Emma şol awwalky aýalyň halygynyň razyçylygy gerek ýöne. He? Aýalyň razyçylygy gerek däl. Emma aýaly ýaradan Allaň razyçylygy gerek ýöne. Aýaly ýaradan Allah Taala näme diýipdir? Fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten eger gorksaňyz dogurdyryp bilmejegiňizi fewahideten birçejik diýipdir onda. Wagty bir adam görüpdi özi ýagdaý ýok. Men anemki hoddanem de özi bilýär nämeligini, näform ýagdaýdadygyny şeýdem. Dogurdyryp bilmejegini bilip durka aý aýalym meň razy diýip almaklygyndan Allah Taala narda dogurdy. Şeýtmeklik ýani gaty bir ýalňyşlyk ýani. Osam eger ikilenjini aljak da bolsa şeraýty da ba şerigatyň aýdanyna görä Allah da razy indi. Häki aýdan zatlarym ýatdan çykmaly däl ýene-de. Maslahat etmeli, Istihara etmeli we hatdan hatda süýjülik bilen we sen şu awalky zenanaň gawdan gaw zenanalar bar. Köp wagt adamsy bilen ýaşapdyr. Gyzgynda gyzgyn diýmäpdir, sowukda sowuk diýmäpdir. Ýadawçylykda ýadawçylyk diýmäpdir. Pa-be-pa, aýakma-aýak, algysynda, bergisinde, şuporym kömekleşip 45, 50 ýaşa çenli marahym bile ýaşan zenanalar bar. Indi sen şu ýan ýoldaşyň daşy. Sen indi haýsy bir uzur bolup aljak bolsaň, uzuryň-da ýok, ýagny zenanaň uzury ýok. Jany sag, keýpi kök. Onda-da şeraýatyň bar, ýagdaýyň bar, ikilenjini aljak-da, günä deňak, Alla ijaza beripdir. Aljak bolsaň, şu sada süýjülikden iş almaly, mähribanlykdan iş almaly. Şu ikilenji bilen gürrüň et, maslahat et, Razy et şony. Razy et. Ne yapalım razy etseň razy et. Sen mende men hatdan şan çekme ne beýt şeýt diýip bilýäňmi? Ýöne sen awwalkyň razy edip şon o da sen mana ýok da o da. Sen awwalky aýalyň narza edip ikilenji aýal alsaň näme bolýar? Aýal senden narzamy? Oglan şo da senden narza etýär dost şo. Oglanşaň bilen seň arasynda bir aýal aljak diýip gelen judaýy düşýär. Men bada hanybada tanýan size bilýäňmi? Men öz barahym halalymdan diýip durmaýyn da men. Belli bir gaýtam bize gümän edamasyn da. Men öz ýakynlarymdan, öz dost ýarlarymdan ba. 55 ýaş medende ýerli, ýurtly, mal, garaly näme diýseň şunda ba. Şeraýatyň aslan kemçiligi ýok. Awalky aýalyňda janyny sag, keýpi-de kök. Hop indi şony aldy-da almaklyga. Emma näme boldy? Iki hanabadaň arasynda judaýy düşüriş bar. Ol awwalky oglanlary bilen, awwalky gyzlary bilen, awwalky körekeleri bilen, hemmesi bilen yzyr-bizir bolguly. Ohm näme? Şähäki iki öý ýykyp, bir öýi abat etme diýerler-dä muňa bilýäň. Şo türkmenler näme toý etýärler bilýäň? Toý türkmenler toý edenlerine, o toý etmeliler babajan. Şu toý diýenleri äri erkegi heleýe çatmak şundan başga maksat ýok. Toý etmeli-la. Toý etmekden maksat iffet-i pakdamany saklamak. Özüň saklamaklyk, başga bir zat däl şi. Türkmenler nähili toý etýärler? O palança gyzyl, palança mähriýe, palandan palan etmeli, ondan mundan etmeli. Heleý-de bilansy nagda heleýiň ygtyýary beripdi ellerine. Oňam bu tarapda köreken tarap Palança million bergili. Gyz tarapda palança million bergili. Bu tarapdan Şadamadyň özi bergili, Aruz hanyň özi bergili. Gelýärler iki öý ýykýarlar, ortadaky öý-de ýykygyl täze. Täze palança ýyl işläp sen bergiden çykmaly. Ol nesýe edip alan gyzyllary bar-a, onda palança etek bermeli. Nägadar betbagt bilýäňmi? Şunuň hemme nämeden bolagly? Göz üçin etýärler dogrusy. Onuň ýaňky gürrüňden çykmaýyn men. Eger hemme zadyň bitgin bolup, ikilenji aýal aljak bolsaň, meň maslahatym şi, awwalkyň razy et, süýjülik bilen, muhabbet bilen, gawulyk bilen. O öňräkde bir dost oglanyň biri, o nätýän bilýäňmi? Baba, her zadyň öz ýoly bar-a. Şu awwalkyny razy etjek bolsa, haýatdan gelende şeýtýän ha. Näme? Ikilenjini aldym. Suwa çyk gelýän diýip içini ýakjak bolýar. Awwalky baba, men diýdim, baba seň şu zenanaň şu diýdim men. Seň ogluň şoň saklap dur-ow. Sen az wagt bu gowle farsa näme? Hodeşe be paýşyma pir kerde diýýär-de. Şeý dämi? Seni seň aýagyny sen garrydypdyr-a, şohy gürrüňmi? Zendigisini goýupdyr saňa. Saçyny agardypdyr. Ogluň şoň saklap dur. Sen indi gelip şu awwalky içini ýakyp almalymy şuny? Şu zähir-moruň, hi? Içini ýakyp almaly. Nägadar zulum şu. Men bak beýtme sen diýdim. Aljakmyň? Aljakmyň? Jüdägäni öý al. Öwünçäk. Bar-da sen baryň mamy. Jüdägäni öý al. Alyp bilmeýäň ejar al. Açyk aýt göze diý, men-ä niýetim düwdüm diý, senden ar etmek niýetim-de ýok diý. Şuny razyçylyk bilen mal berseň mal ber, gyzyl berseň gyzyl ber şu awalky aýalyňa. Öýüň şoň adyny etýän bolsaň adyny o ýanda özüňe galypdyr. Näme sen özüň gowy bilýäň. Ýöne şu musulman dogran süýjülik bilen bolmaly. Pygamber Hudaýsam diýýär-de, Allah Taala ol bir zady ki ýumşaklykda goýupdyr, gatylykda goýmapdyr diýýär. Ýumşaklykdan ýol almaly. Ýok, asyl bolmasa, bolmasa çäre näme? Dälini taýak ýeňer diýipdir. Ahyr ol ahyrky gürrüň daş edämi? Ahyr hemme zat etýärsiň, razy boljak. Razy etjek bolýaň, bolan ahyr bolmasa näme etmeli? Ol aýra bir gürrüň daş edämi? Emma bärden kän şu zatlardan iş almaly. Ýogsam mana ýok. Wallahi ýerine mana ýok. Ogluň narahat, gyzyň narahat, aýalyň narahat, körekeň narahat, ondan oglun önýän oglan şo ola hemmesi Kineli, kuduratly, zatly, näme manasy bar şoň? Babar ediň aslan dogry däş. Tüýjülik bilen bara-bary bollugyndan alty aý yz okla, bir ýyl yz okla çek işiňi. Gawatda zähmet çek, razy et. Ondan soram al. Ýogsam bu suratynda bolsa, onda gyn ýaty. Asyl razy bolmaýam, onda, onda aýra görüň. Onda ýene almaly bolar. Bolmandy-da, iş bitmändu. Ha? Aýaly meriz. Haýsy bir ýagdaý ke bar? Onda ol aýra bir gürrüň. Hop. Indi arada ýene bir gürrüň gelýär. Nägadar zenanalar bar? Şu iki awwal awwalky zenanaň gürrüňi. Adamsyny gawuryp, adamsyna muhabbet edip, Adamsyna gawy görünjek bolup, şony razy etjek bolup, gidip ikilenji aýalyň yzyna gitýärler özleri. Gudaçylyga özleri gitýärler. Tapmany özleri gitýärler. Zeňi özleri urýarlar. Ara düşýän özleri. Onsoň soram Allam indi geldi-de öýe. Ziň-ziň, ziň-ziň, ziň-ziň gürrüň. Häki özi razy bolup, aýlanyp, gapy-gapy tapan heleý ulukan duşman bolup aýlanýardy şoňa. Ikilenjä. Men şuny aýtjak bolýan, wala ýalla oglum. Ne wagan adamyň razy etjegiň çyn bolsa, bir zat diýip başlama ki yzynda durup bilmejek bolsaň. Bir zat diýseň başlaýarsyň näme? Şuň yzynda durjak bolmaly. Şu saat şuň ýaman nagdyrly şeýle bar. Bela nisbet boldy men hemmesi diýmeýän. Bela nisbet köp zenanalar ki awwalky zenana ikilenji zenana üstüne gelende şu awwalkyň ella maşallah hemmesi ýemaka. Awwalkyň köplenç maksady näme? Ikilenjini zerpder gurmaly, häsip etmeli küllen aga. Ikilenjiň maksady näme? Illa maşallah, Hudaýdan gorkýan bolmasa. Şu awwalkyň üstüne şeýle zerpder häsip etdirmeliler aga. Onsoň näme bolýar ştada? Sen eger şuny aýtjak bolýaň bolsa, eger awwalky aýalyň öwe düşüpdir, gudaçyga özi giden, tapan özi, deň uran özi, hemme zat eden özi, ýene-de şular getirip bile ýaşatma. Öýüň aýra bolsun. Biz gözümiz bilen görüp dursa. Soňram yzy birine görüp, o bir ala basgy jüdägäne, jüdägäne saklaň. Ýogsam alyp bermäň aslyn. Etseň görersiň, gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň, kakma gapyny, deperle gapyňy diýýär. Meň we tanyşlarymyň biri, ýakyn dostumdy ki, dünýeden gaýtdy bu wagt. Iki aýaly bardy. Men ikisiniň-de öýüne barardym. Oň öýüne bardyk, muň öýüne barardyk. Barly adam, hemme şeraýty bitgin, din-diýanty gerek gaýry bir kemçiligi ýok. Emma şoň awwalky aýaly bile özi bir hun dil birikdirip, awwalky aýaly nagşa çekdile, ikilenji aýala. Hulasa beher nehwi jadudyr, jemmeldir, nämedir Allah bilýär, şu awwalkyň ýüregini sowydyp, ikilenjiden we awwalkyň şu ikilenjiden ýüregini sowydyp, awwalky zenanasy Şony talak berdirdiler. O ikilenjide bize deň urýar-da. Men bir Allahny bilýän diýip oturdy şo. Men bir Hudaýa salýan. Meň eden işim ýok, maňa zulm etdiler şeýle diýip, alty aýlap oturyşy men bir Allaha salýan. Men Allah wekilim diýip oturdy işi. Heýran galarsyň, alty aýdan soňra näme boldy? Hudaý tarap bir gürrüň talak owal koýan malahym ä adamyň arasyna awwalkyny talak berdi. Gidip ikilenjini ýamaşadan aldy. Görýäňmi? Kuranda näme diýýär Allah Taala? Wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Telekäni telekeçilige öwürmeli meger özüne diýýär. Kast etseň biriniň zendigisine, Allah Taala seň zendigiňe kast etýär. Allaň gaýraty beter güýçli. Pygamber Hudaý sallam näme diýýär? Bir adam bir adamyň abraýyny kast etse diýipdir, Allah Taala şonuň öýünde ryswa eder diýipdir. Öýünde. Ozam heweli zenana doganlygym her kim biz erkek adamyz-da şeýle. Biz gaty habardar bolmaly, mabada bir adamyň zendigine kast edamaly däl. Ol ikilenji aýal awalkyň ýaşaýşyna ýa ikilenji awalkyň ýaşaýşyna ýa haýsy bir dost dostuň ýaşaýşyna biriniň abraýynyň kast etseň kim bilen tarap bolýarsyň? Allah Taala bilen tarap bolýarsyň. Pygamberimiz aýdypdyr-da, şol adamyky bir adamyň abraýyny kast etýä, Şoň abraýyny dökmeklige, bular nolakan zatda, külen zendigini çaşyrjak bolýar, bilýäňmi? Allah Taala şonuň üçin öýüni ryswa eder diýipdir ýagny. Gaty işiň hakynda bar ahym, gorkmaklyk gerek. Ýene bir gürrüň bar. Şu jamadäki bar zatlary aýtýan-da men. Jamadäki bar zatlary aýtýan. Aga alypdyr ikilenji aýaly. Awalky aýaly 50 ýaş, 55 ýaş. Häki sada türkmen heleý o. Sada türkmen heleý. Saçyny şu adamyň aýagyna agardypdyr. Ikilenji gelip gyrtybazy çykarýar adam aňyrdan. Ikilenji ýaşaňrak gawdan gaw geýip, ýok-ýok reňki çalyp, ýene bir zat edip, şu awwalkydan ýüregini sowytmaň ugry. Ha, Hudaý görüp dur ahym seni. Eňeňi gyşartyp goýsa näme etjek? Hudaý tutsa gaty tutýar ahym. Haçan öljeň belli däl, men heýran şu dünýede näme hoş bolmaly? Sen adamyň hoş boljakmyň? Şu oturyp bile iýip içeniň hoş boljakmy? Sen hoş bolsaň bol, ýöne şu elden gitjek. Öljek sen. Ulakan gaýgymyz şu bolmaly, zenan oglan-uşajyň bilen Allatalaň ho ebedi jenneti bar, şonda ýaşamaly baba. O taýda iki aýalyň dawasy ýok, azajygy 72-ni berjekle. Azajygy 72-ni berjekle. Kine-de ýok, küduret-de ýok. Şol, şonda göz tikip ýaşamasaň, Muny sen haçan bir kiçeňmeli diýende korona da bahana bolar. Korona sahip de bahana bolar indi. Korona bolmanda ölmejek ýaly adamlar hamany. Ölmerdimi hady korona bolmasa? Hem mundan owal adamlar korona bilen ölýärdiler meger näme. Otam şu taýdan wede şyda biriniň zendigini kast etmek. Ikilenji awadallansyn irady ýok. Emma awdallanyp, her porum bolup, awalkydan ýüregiňi sowytjak bolmaklyk, şu bar hem bir adamyň ýaşaýşyna kast etmeklik, şu bir gaty bir telekeçilik. Bir adam teleke niýet bilen şeýle bir iş etse bar hem, Hudaý saklasyn, onuň yzy näme bolsa bolar. Awdallansyn irady ýok, ýagşy niýet bolsun ýöne. Ha. Ýagşy niýet bolsun, teleke niýet bolmasyn. Ondan sowytmak niýeti bolmasyn diýen. Şuny aýtjak bolýan. Awdalmasa, awdalmasa bolmaz ahym. Ondan soňra Sarada ýene bir gürrüň bar. Ikilenji aýal orta gelende nagadar şu arada jadu jembel etýärdi. Jadu edip, doga alyp, tumar alyp, şu awwalkyny ýa ikilenji bilan illa maşallah ýaňkydan adamsyndan tawitmaklygy alada etýärler. Jadu etýärler. Mundan başga-da bäde jadu edip berler ekenki. Teleke doga edip, teleke doga alyp, jadu edip, ýene bir daha edip, şu suratynda näme etýärler bilýäňmi? Zendigiliň arasynda bozgulyk oklaýarlar. Nägadar musulman doganlarymyz bar. Men jaduwa etigadym ýok diýýär da. Men diýdim, sen etigadyň bar ýa ýok, men aýra bir gürrüň. Ýöne diýdim, Kuranyň özünde galyben hawa, galyben ne-de, ýüzde-ýüz şeýle, 102-nji aýat Sure-i Bakarany barda oky. Wa ma kefere Suleýmanu walakinneş-şeýatine keferu Yuallimunen-nase-sihr. Sihr diýýär Allah Taala, jadu bar diýip dur. Yuallimunen-nase-sihr. Jadu bar diýýär Hudaý Taala. Adamlar jadu öwretýärler diýýär. Jaduda näme gudrat bar diýýär. Yufarriquna bihi beynel mer'i we zawjihi. Heleý bilen erkegiň arasyny juda etýärler diýýär. Näme bilen? Şu jadu bilen. Jynlaň üstünden bolýan zat bi. Jadu diýenleri jynlaň üstünden bolýar. Teleki-teleki jynla bar, bir sürü jadugerler-de bar. Şu jadugerleň ýanyna baryp, şoň bir teleke jynny şol adama ýa şu zenana musallat edip, şoň küllen wujudyna girýärler. Aýtmajak gepini aýtdyrýarlar, diýmejek zadyny diýdirýärler, etmejek zadyny etdirýärler, şoňa diýýärler jadu. Jynlaň üstünden bolýan zat. Seň pikriňe eýe bolýar olar. Küllen wujudyň eýelenýär, jyna eýläpdir diýýär-ä. Şu jaduň üstünden bolýan zat şu. Şejere bir hatar bir zat ýagny. Emma bir adam Hudaý saklasyn şeýle bir zady etse, jadu bilen, o ikilenji aýalyň gürrüňinden başla indi. Küllen haýsy bir adam doga tumar berip, bir adam bak gawy doga alýar da o-da. Bir adam bar zenanasy bar, ýa adamsy bar, mähebbet edenak, baryp bir hudaýlykly adamdan doga alýar, adamym maňa mähebbet etsin. Zenanam maňa muhabbet etsin, müň irady ýok. Gawda galypdyr-da, şeýle dälmi? Gawy adamdan gawda galypdyr. Ha. Gyzym bilen adamyň adamyň arasy, adamsyň arasy gawy bolsun diýýär. Doga alýar, ýagşy doga alýar, irat ýok. Emma ýok, teleke doga almaklyk. Näme etjek? Zerbe urjak. Ýykjak, dargatjak, üzjek. Şol adamlar eke baryp dogalary ýazýarlar, olar diýýär jaduger, We bular hem ki baryp hak etýärler, bular da şu jadugere ynanan adam, şul adamlaryň ne dünýesi bolar, ne ahyreti bolar ýagny. Hudaýdan görer ýagny, geljekde hiç bir şek ýok oňa. Rowaýatda gelýär ine. Musnad Abdurrazzakda gelipdir. An Ibn Umar razyýallahu anhu enne jariyeten li Hafsa saharatha. Hafsa razyýallahu anha Pygamber Hudaý sallamyň zenanasy şoň bir däne kenizi barmyşdyk. Hezreti Hafsa ýamanlyk edip jadu etipdir diýýär. Jadu bolanda adam bir horm bolýar-da. Näme diýýäniňi bileňok, ýok-ýok zatlar aýdamaňma. Ozam aňladylar diýýär. Wa'tarafat bidalika. Ohm ýaňkyny şul eden bolmaly diýip gyssapdyrlar, o-da hawa, men jadu etdim diýýär. Derrew çykanym. Feamartu biha Abdurrahman ibn Zeýd faqatalha. Äkidiň öldüriň şony diýdiler diýýär. Şo jadu eden zenanany gidip öldüripdir. Arada hem soňra feanker zalika aleyhi Osman. Osman razyýallahu anhu inkar etdi. Näme sen öldürdiň? Ony şeýle bir eden işdi diýýär. Näme öldürmeli diýen gürrüň aýtdy diýýär. Ýöne haýf ki hökümeti islami ol bir bolmaly ýagdaý ki dogry Kuran sünneti ýörütsün biziň aramyzda ýok. Bilýäňmi? Dogry Kuran sünneti ki Hanefi mezhebe görä ýörütsün şo biziň aramyzda ýok. Ýogsam şo form etýän zenanalary ýa erkeklere bir gün goýmaly dogry. Bir gün goýmaly ýani. Haýf ki bu hökümet ýok ýani. Şu teleke zenan olaň dünýesi de ýok, ahyreti ýok, ol ahyretini ýakan adam. Hadisde gelýär. Men ete arrafan. Her kim ýeke jadugerleň ýanyna barsa, kahinleň ýanyna barsa, Gaýypdan habar berýänleň ýanyna barsa, sahyrlaň ýanyna barsa, feseddekahu bima ýekul. Şoň aýdan kepini kabul etse. Bir iş düşüp barypdyr, miman bolup barypdyr, ýok. Barypdyr şoň kepini gulak asýar, kabul etse, lem tukbal lehu salatu arba'ine ýewmen. 40 günläp namaz kabul bolmaýar diýipdir. Bir hadysda şeýle gelýär. O bir hadysda men ata arrafan her kim şeýle bir adamlaryň ýanyna barsa, gaýypdan habar berýän porhalla, şu bolar bolmaz inşallah, hem inşallah diýme aga. Ehtiramly inşallah da bar arada. Bolar bolmaz inşallah. Ha. Gumulak atýarlar. Şoňa meňzeş zatlaryň ýanyna barsa, jaduger gep bilen aňyrsy baş, aňyrsy çykan bolýar-da. Fakat kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şo Kurany ki Allah Teala peygamberine indiripdir ha. Şoňa kafir bolan adam, kafir bolan zenana şo diýýär. Olarda iman ýok ýani. Her bir zenana, her bir erkek şun ýalak jaduwa jembeli Mutewessil bolup, şuňa meňzeş zatlar bar hem orta salyp-da, şu forum zendigileri bozmaklygyň alada etse, ol adamlar musulman däl ýaly açyk. Erte kyýamat güni ýarym bir ýaş şek ýok, şoň kafir bar hem görden gopjaklygyny ýaly. Oň şu taýdan şu zatlardan gaty habardar bolmaklyk gerek ýaly. Onam arada da birsi erkekler de bar. Özleri guýa gaçypdyrlar. Indi şol hemdert tapjak bolýar indi özlerine. Häçele düşüpdirler, guýa gaçypdyrlar, indi öz-ä aýagyna sygyr basypdyr indi. Ikilenji aýagy alypdyr. Nägadar muşkilat barlygyny görüpdi, bilipdi. Töweregindäkiler-de şeýle gözýär, bular-da elli näme bir aýagy bilen gezip ýör. Indi şu dertleş gözýär, özüne bar hem dertleş tapjak bolýar. Onsa tährik etmän durýar başa. Aý şeýle bir zatdyr, aý beýle bir zatdyr, aý ajap bir zatdyr, şeýle bolýa-ha, ol indi şeraýyty bar ýa ýok. Bihut erki adamlaryň ýüreklerini galdyryp, şeýdip barahym çukraklaýarlar. Şol adamlarda bar-a, gabrynda dik oturar ýöne. Bar-da şeýle. Men tanaýan birini. Ýalandan birini ýüregini galdyrdy. Hatda seň mähriýeňi men bereýin diýdi şoňa. Bermedi kim soran. Ýüregini galdyrdy, zat etdi, aldyrdy. Ol aglanda şeraýat ýok. Allah sen şeraýaty barmy, ikilenji öý barmy? Ha, ýaşap biljekmi? Ýok, bu zatda bir şey bar. Şon aýda aýda ýüregini galdyryp, aldyrdy. Har elekem şu iri aýryşmaklyga baragdy. Şol adamlar ki, şuporym bihut ýerden, gerek däl ýerden başga erkek adamlaryň ýüreklerini galdyryp, häki Hudaý taraň fe in hiftum eger gorksaňyz dogduryp bilmejegiňizi Fewahideden birçejigine siz kifaýat ediň diýip, Hudaý Tagala ol aýdanyny aýak aşagy goýup, garaş özüne dertdeş tapjak bolup, bihut erkek adamlaryň ýüreklerini galdyryp, şeýle ikilenji aýalmaklyga sebäp bolýan adamlar görüp durňa sen, şunda ýagdaý ýok, şol adamlar görüne dik oturar ýaly. Allah şonuň tobasyny kabul etsin ýaly. Yzynda üç sany çaga galyp. Nagadar muşkilat bolar. Kim sebäp boldy? Şola sebäp boldy. Sünnet sünnet diýip sünnet däl o. Ýarymy ylym ýok, ylym bilim bolmaýan ýerden ýani öz ýani öz sünnet sünnet diýip bar ahym. Onda da hoş sünnet etjek bolup başyna bar ahym. Gaýtama farzyny terk etdi. Sünnet de dämiş ahym o. Sünnet de dämişdi sünnet diýip beren zatlary. Şu da gaty bir telekeçilik zat. Soňky aýtjak gürrüňim şu, gürrüň öte uzaklaşyp barýar. Arada biziň jawan oglanlarymyz bar. Öýlenenlerden erkek, edermen, gaýratly, ýüregi agyr dul zenanlar bar. Köp dul zenan oty. Ýüregi agyrýar şolar çyndan. Ýüregi awuýar. Çyndan ýüregiň awuýar maly. Adamsyndan aýrylyşyp gelipdir, bir däne ikiden çagany goýup gelipdir. Indi şular kime eýe bolmaly jan dogan? Indi jamada nagadar kän şular. Şulara eýe bolmasaň yzy nirek bolýar? Hemme Hudaý diýip beren aga. Nagadar telekeçilige barmaklyk mümkin. Muny näme etmeli? Ştada gaýrat hem edip ýüregi agyryp, agyryp barşyna şon ýa zenanlara eýe bolasy gelýärler. Eýe bolsaň gawy zat, ulakan sogaba galjak. Ýöne ýaňky aýdanym mustahap etjek bolup barşyňa Bir ejaza berlen zady etjek bolup barsaň, gaýtam farzyň terk edämi sen, şeýle dälmi? Wajybyň terk edämi, harama mübtela bolamy? Allah ta fein hifte we gorksaň diýipdir, bir çeşitde dur diýipdir. Sen iki şeýin şu birini saklamakda gürrüň tapyp dursuň. Ha. Awunjak döwünjek gürrüň öz araňda bar, dogry suratyny başarman dursuň, oňa ýüregiň awyp barşyna özüň guýa oklamaly däl ýaly. Şeýle dälmi? Şu zatlara habardar bolmaly inşallah taala. Otam inşallah umyt bar. Ki ýagşy niýet ýarym döwlet diýýärler. Ýagşy niýet bilen geleli. Allah Taala bize rahmetini nafakat. Şondan şondan başga zat ýok. Hudaý Taala dileme rahmet ýa bize. Allah bize rahmete umyt bar Hudaý Taala. Soňumyzy iman etsin. Ebedi de cennetde de Hudaý Taala bizi hemişeki öz hanabadamy bilen ýaşasyn inşallah. Näce inşallah Taala. Razy edem inşallah. Teýar muňa. Allah hemize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.